Şu peygamberimizin kepişi iyidinden biri hemen de bir kuşluk aytıptır Müslüman doğalla. O dikkat edin. Ey sahabalam deyiptir. Nedir şimdi iyiydi ha? Sizin zamanınızdan sonra bir zaman gelecek. Sabretmeli zaman. Cıdanmalı zaman. Dişin kısayıp durmalı zaman. İçin çekip kalmalı zaman. Şonna sabretýän adam da edil elini köz saklap duran ýaly kömür ýanyp gyzyl bolmaýarmy? Köz diýe türkmen. Köz saklap duran ýanyk boljak şonna. Yerde goýsaň sönüp barýar. Elinde saklasaň eliň ýakyp barýar. Ýöne şol wagtda amal etýän adama boşluk şytaýy. Şol wagtdaky bişek zaman zenane olsun, erkek adam olsun, qarry olsun, jawan olsun, şu ýagdaýyň içinde de ýene de başardığından din diýanet bilen boljak bolýan adama 50 adamyň sogaby bar diýipdir. Sahabalar biri aýdypdyr, dikkat edin ya Resulallah diýipdir. 50 adam bir sahabalardanmy ya 50 adam şu zamanyň adamsyndanmy diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, belki 50 adam sizden diýipdir. 50 tane sahabalardan bir Ebu Bekir Siddiq yanak, Hazreti Ömer Faruk yanak, Hazreti Osman Zünnûreyn yanak, Hazreti Ali Murtaza yanak, 50 tane sahaban sanap, şu zamanla sahih hadis peygamberin söylüşü, hiç şaka şüphe yok. Şu zamanla, şu dünyanın bolup barışı bilen, şu yaman görüllüle bilen, şu mahbarale bilen, şu afetle bilen, şu mubtezellardan içinde yeni öğünü saklap, yeni günahına narahat bolup da, başardığından Müslümançılığına duracak bolýan adam bişek Müslüman dogully 50 tane sahaban sogaby bardyr. Bir wagtda sual gelýär zehne. Onda bir adam sogaby eşideni bilen sahaban deňetinden geçýärmi? Bir adam umr saýy belki tamam Müslümanlar umr saýy ihtikaf oturup ibadetde bolsa da sahaban deňetine yetmeýär. Sogaby kän bolsa da Hudaý Taala'nın fadly kän sogaby şayet 100 sahaban kyny bersin. Emma derecesi oň deňetinden hiç wagtda geçmeýär.